Temamıza geçiversem bolar. Çayhanaýy goýupdym ol. Ýanky çayhanaýy nime saparaga kiçirak TikTok'tan näme atyp şonu dinleden o zaman näme görnýär şu taýda owa görnýär toýet diýerler. Başagay döwletli işiň başyny tutupdyrlar diýen. Bir kiçirak döwleti törekmäň urunda da bular. Ýöne tine däs bir oturumly owa meňzeş hemmesi maldar biri koyun wakkandyr biri düýe wakkandyr şol töwereniň şertleri näme elberişli bolsa seretýän ol motorlaryna seretseň hemmesi maldar meňzeşde. Ol Hytaý motorlaryny minýärler. Halmada buyur düzeljakdyňmy? Wakay. O merdan menne TikTok yok, men agzada TikTok'da. Şoň üçin men görüp bilemok, goýulýanda, görülýän formatda da ol bizim edebiýat akşamymyzda goýýaly bir taýda bir näme söylemek sebäp men TikTok'da agzada men onu wagtymam ýok seretmäge dogrusyny aýtsam men o halkary problemler bilen meşgul bolup berdim. Şoň üçin men şunu bilemok, görüp özüňi düşünürseňiz aýdyp kaň dilleri oturarsan aýdyldy. Öyle. Şöyle, indi dowam edin. Tinet ýasaly motorlaryň hemmesi ýykanýamlaryň gulagy ýok, guyrugy ýok. Näme üçin böyle diýsen? Çöl ýer bar. Ýani özüm şo taýda maldarçylykda zatda gezdim da azoluk taýlam ýanda. Soň motoryň maşynyň näýle daýda gelýänini bilýän da, näme sebäplerden öýle boldy. Çagasy agyr, taş döwre seredýän ol çagasy agyr ýani. Çaga näme üçin agyr diýilýär? Ulaga, adama, haýwana ýürümek kyn bolan soň. Ýapylar nime? Gyska. Ýapylar gyska bolan soň, akyp duran çaga bolan soň hemme zady helak edýär şol nimeden. Soň ýykylýan ýene-de ulak guyruk galan ol täze motorlar. Hytaýyň motorlary hem ejiz bolýar diňe. Ýa orsun köni nimelerinden has sagdynrak gelýär da ýöne şonnaly. Nimerek yerler bar da goşak taraplary. Bir gowy ýer onuň diňe motory gowy. Diýe gitili. Bir kürren owady bildirýär. Öň melki düýe wakandyrlar, goýun wakandyrlar. Şu adam şu düýe nemesi görüpdi da esasy. Indi ýol bolanok, ýol ýok diýäsolyn asfalt däl taýda ol dogry ýol ýok. Buň üçin her ýerde oturtdyrlar da bir wagt garaýlan oturşýaly. Ýöne elektrik ýoklugy görünýär. Soň telefon barmy ýokmy belli däl. Internet ýoklugy ýene şonuň ýaly. Näşe taýda. Indi her ýerde öý bar. Indi ştaýda mektep barmy? Bir tane jaýyňyzdan ýaşyldy suwapdyrlar da olam mektep näme şypryny ýaşyla boýapdyrlar. Mektep mol näme mol ýa awtalar ýokmy ýani dukan belli däl da näme digi. Bu taýda näme bolmaly? Ýani birinjikle mektep bolmaly, soň saglyk nemesi ojagy bolmaly. Ondan soň dukan bolmaly. Başga näme bolup biler? Sosial hyzmatlar üçin. Telefonyň bolmaly, wişkasy, internetiň gapdalynan. Elektrik bolmaly. Bu adamlar 21-nji asyrda ýaşapdy. Türkmenistan TV gaz boýunça baý 4-nji ýerde dedim. Bularda näme ýok? TV gaz ýok. Bir ýatdan çykarylan ýerler ýurtlaryň birine meňzep dur da her kim öz gün guzarany bilen başagay. Indi şu nämen wurkada şu ýatdan çykarylan ýani bu merkezden uzak diýip alaly. Kızıllarbatdan ýalňyşmasam seret gören Daşoğda taraba ýöräňde 180 kilometrlikda diýip. Näme bar ekenda? Komment bar ekeni.
tanaptırlar bu yerini. Raydin Daşowda Kızılarwatdan Daşowda gideninde gumuň içinden 180 kilometr Türkmenköýüň ýanynda diýär. Ine seret gyzykly ýeri. Türkmenköl milliardlar çykarlan neme? Çagany gazdalar, suw nemetdiler. Ýöne şonuň Türkmenköýüň gapdaly bol milliardlar pul çykarpdyrlar. Ýöne bu owa näme üçin tin bermändir? Şo taýda milliardlap gumy gazmany bilipdirler. Ýöne näme üçin şol owa 1 million pul çykarybilmändirler. 1 million dollar pul. Olam nemäniň Sovet Soýuzynyň sistemasy da öňki şu wagtky awtoritar nemäňem bolady. Häsiýeti we sentr go bolmaly, ýaşaýyş şo taýda bolmaly. Sentrden uzak ýerler diňe neme hökmünde, çygmal hökmünde bolam salgy töleýän hökmünde ulanylýar da. Russiýanyň bolşy ýaly Türkmenistanyň häsiýeti. O taýdaky adamlar hasa urlanok, ol eýitim diýdi, saglyk diýdi, ol sosial hyzmatlar, o zatlar hiç kim nemeden ok urunda bolanok da. Şu wagtdan Aşgabatda syn etseňiz hemme taraplaryň apbakça ýene ýalpyldap du iş güç şu taýda institutlar, şu taýda saglyk nemeleri, jaýlar üst-üstüne şu taýda açylýar. Esas biznes şu taýda bir ayrımçylyk diýen bir neme bar da şu taýda. Merkez gowy ýaşamaly, onuň aňry hasap etmeli. Ýani şu häsiýet bar ha, şol neme? Sfera. Nähil diýip şu türkmençe sözi bir dilimizden ýatdan çykartdyr. Bir şonuň howasy bardyr. Merkez gowy ýaşamaly. Çet derler bolsa nemäniň özlerine nähil ýaşasa şonuň ýaly ýaşasyn. Ne şolun soň adamlara da neme bererken häsiýet bolýar eken. Merkeziň ana Aşgabatyň adamlaryna synediň. Owalym sen? Ya velayetden mi sen diýip. Endamna syňar eken da ýani görüldi diýerler da şonu halkyň. Şeý diýen nemäniň birlik, bir ýurduň birlik bolmagynyň öňüne alýarlar. Sen owaly, men Aşgabatly. Bilen halk mowt işgär bolýar şu awtoritar rejim üçin bir-birini ýigrenip gezýärler. Aşgabatly gelseler, meselem Aşgabat Aşgabatly gelsin ha. Nähili ýigrenerler şol adamy. Sizler gowy ýaşaýaňyz, aýaňyz palçyk bolanok, gyşda üşäňiz ok, malyň ýynda pohuna ulaşyp göreňiz ok, institutlar sizde, saglyk ojaklar sizde, asfaltlar sizde diýip indi bir tebigi neme hökmünde seredilýär da adamyň häsiýeti. Aşgabatly gelse şu taýy, "Oý aýagyma çöre bastdy. Bu bärde nädip ýaşaýarsyňyz? Ýurt däl, o ýaşar ýaly. Olaram bular ýigrenjek." Ine hazynanyň awtoritar rejimlerde hazyna nemede bolýandyr. Ýani özüni liderlik görkezýän adamlaryň ýa-da bir belli grupyň elinde bolýar. Ne hazyna şu halka degişli däl bolan ýagdaýynda ine şonuň ýaly häsiýet ýüze çykýar. Ýagdaýlar. Halk öz gününi öz zordan görjek. Bir ýerde geplese kellesine taýak bilen urjaklar. Ünsüm gelse hiçim andy tutjak. Mal ýaly bolup gelse. Aşgabatdakylarym bar günde ýaşan ok. Öýene neme olara konsertini şu wagt synediň. Bir ýerden neger alyp gelýändirler. Jennifer diýdi, ýene diýdi, türklerden bir kanaret ýalar. Ine saňa şadýan boldy ýa. Aşgabatda ýaşaýanyňa begen diýe. Nime berýärler-de, nähil diýedin?
şunuň ýaly näme ýagdaýlar salam el galdyryp duranlar bar eken o men görmendim. Abdurrahman bey buyur. Hadi durayın. Esenlikler, kardeşler. Görüp oturan videomuz bar da. Hazırda Merdan Begim aydyp geçdi de bir az üstünden yüzley. Ýöne her bir adam gören zadyny özüçe bir neme yorumlaýandyr da, kommentariýa berýändir da. Häzirki şu taýda ýyňlanan meclis azalarından bir-birden görýän zadyna bir baha bermelerini soraýyn men. Kim näme görýän bolsa hiç hil nemeden neme senzuradan geçirmän, kim näme görýän bolsa şonu aýdyp beriplermi bir-birden? Näme görýän bolsaňyz, mysal üçin şu häzir Merdan aga aýtdy, ýol ýok diýdi, dogry. Indi başga näme görnýär şu taýda, başga näme görüp bilýäňiz? Gören zatlaryňyzy, görüp duran zatlaryňyzy aýtsaňyz, näme bolardy, ýerlikli bolardy. Her kim öz pikirini aýtsa, beň zadym däl, gören zadyňyzy aýtmak. Şoň üçin her bir neme kardeşimiz söz alıp aýdyp geçse, näme görýändigini, şonuň üstünden hem dowam edip bileriz kommentariýalary. Sağ olun. Intaga eller galanok. Yani men dowam ediberenmi? Oğuzhan bey buyur. Salam kardeşler. Akşamın hayırlı olsun. Şulary şu nemeden başka yerlerden ayrı bir şekilde görýärler-de. İkinci sınıf edip görýärler şu yerlerde ya da bir nemerak yerde yaşayan adamlar da. Şimdi şular ne Aşgabatda barsaň, vilayatdan barsaň nähili ýagdaýda seretýärler. İkinci derecede görýändirler. Şularam o babaranda eýam şu plan ýerde ýaşaýanmy diýen şekilde görülýär. Ne şo ýerde bir şulara kemsidilmek geçýärligi men bilýän şuny. Bir de şularyň ýaşaýşy orta atyrlaryň ýaşaýşy ýalda ne suwlarnam ýa-da täze şemal bolsa da kum ýagyp ýatyda şularyň üstüne. Başka yerlere mawa bolýar. Balanky owada nemede ýaşap oturarlardan hasam kıyın da. Näme bolsa o yerlerde ýaşap oturarlarda bağ bakça bolan soň bularda oda ýok. Suwam guýdan içmeli. O zaman şularda sadece näil deýin. Şäher ýeri görmän bir ýa galan neme dedik görkezýärlerde. Ya oku demesem şularda pes. Yani okumasam görmesem allaş gidýän da insan. Şo ýerni aýdyp geçeýin dedim. Sağ olun. Bolýar, sağ ol. Indi Halmada buyur. Öyle gözüm beğenip gitti bir yerleri görüp. Ben yanlışmasam şu Kızlarbat rayonunun Bada ovası olmadı. En çetinle yerleşýän sol Yemakara ya da üst yurda ýakyn yer. Sol 160-180 kilometr Kızlarbatdan. Sol owa seredýän bol tanış hem ne tanış bolup durda. O tanış yer şu köne hüttükler ne tanışam kaptalyny ora çogurup durlar da ýatma. Sol soňra göçüp bararlar ya köpelen maşgalla bolmalar. Gurmagy, zaý gurmagy guru satman şol de kepede ýaşaýan bolmalar. Balaysem de Halmada. Balaysem. Balaysem. Balaysem stansiýasy bar, Balaysem owasam marşon babada bilen iki gabadrap oturýanda ýemek şu Kazakstana gidilýän ýol bar. O gadymky ýeme bizim türkmenlerimiň oturan oýlary bar. Şumanny Kazakstana deýişler o ýerde. Maňyşlyk diýip biz onu türkmenler müňyşlyk diýip, müň san sorukyşlagy şo tartışylýan eken.
Ine şo taýda eýesiz galyn men bilýän zadym şol 90-njy ýyl eseri kılandan soň Niyaz o medisina işgärlerini azaltdy ýa ýok etdi düýbüni. Şo bolarda hemme medpolkutlar ýapyldy. Ol bir. Indi şol medeniyet ojaklaryň ýapyldy, kitaphanalar ýapyldy. Indi mektepe barmy ýa ýok, men şonu bilemek. Men ertedýürün jaňlaşamda sorak gören, onu anyklamak üçin. Indi şo taýda görünip durda çağalar. Olu okuyan, okanakmı? Okuyan olsa nerede okuyar? Onlar oradaki diyelim ne bittağı mı? Dağdancığı mı? Hani çağırırlar yoksa. İnsanı bilmek gerek. Yoksa gidip zaten ulu Kurenovu bir köyle yakın yani şu tayda mal gara saklayalardan o çarvalar o esasen şu diyor hem bu iri saklamak sığır saklayalı oyun ama bir böyle polisiye. Şu tabi tamamen kalan kasarlar var mal saklayan ya da kuyular var o da kazılıp koyulan. Yine solun tüvreğine yerleşiyor bu millet. Yoksa bunların göçüp kaçıp gitmeli o taydan. Indi yergelen aýdan şol ýanky aýtdy Garaboga tragediyasy. Şo şyhyflaň maşgalatynyň şol hemme ýemesini emlägini eline alyp hem de şo halkyň içinden bir adam hökümete degişli däl adamlar baýamasyn ýa-da bir gurup ýaşamasyn edilen urguş olar. Şoň hemmesi şo iki uly dogany basýarlar 3-nji 10 ýylyna ýane o gelinim özüni ukusy çäňäme bolýa çağırır o taýkydylýar türmeden türme kän bular men taryhyny ýygyder okap beren men ýemedi. Şolar tutulgy ýatyka bular çoparlarym gaçyp gidýär ýanky şol tutulup ýema jenaýete çekirler. Indi şo sebäpli bular 92 sany sygyry haram ölýär şo kışda. Pikiredik gör 92 sany sygyr haram ölýär. Ene şyhyflary ine ykdysat taýdan urulan urguş ol. Hep çoparlyk açyk diýip başlasa günä berlerler. Ýanky bildirlerler. Hatta o van adam solun ýakatyndan tutjaklar. Ene bu dogurlarym tutulgy ýaty. Sığırlarym öz başyna berere adam bolman. Sen ne halmada 92 san jarlymy haram öldü diýär. Sığırma. Ene bulan ene o da kıyasıyanı da buradan yana gün yok. Ya güzeran yok. Ana böyle yanda. Bana da eni. Elbette tragedi. Bilerim şu oğluktan yana şu takva çıkıdana şu haramda adalan zulümüne çıdaman öldürün çölü şu dağı çıkıdan men başkaları bilýän 92-95-nji ýyly şoňlar wagtda ýaşaýan adamlar çağılymynyň agdy kapalanmasyn diýip ýagny şol döwürki ýanky geraýyn belasyna oturmasyn diýip o dağlary dereleri ýanky çeşmeleň boýuny göçüp giden maşgallar sany sajagy ýok men bilýän. Bilýär wagtda gadanjykda şol köpet dağın içindeki jülgelere kaçıp gittiler. Ya göçüp gittiler. Çağalarım okulsuz bilimsiz galdy. Şoň ağzyny arasa saklasak bolýar diýdi. Ne bunlar mene şol köne gurulun atlar ana. Balaýşa men bar gaýdanýar. Bada da edim şoň taý. Şol ýazık ozor keppeli bardy. Hem samanyň palçykdan ýasalan jaýly. Ene mana orasa goýupdyrlar. Ene halkımızın durmuşu şu. Olya men durayım, kardeşlerimiz sezarsın, görülüyorsun. Bolýar. Ol hamada. Melike hanım buyur. Men şu ýerde näme indi mektep, saglyk oçagy ýok. O zatlaryna Merdan bey aýdyp geçdi. Şu taýda Sirna otynur Muňa meňdeş oğulurken gördüm. Elektrigim ýok bolmaga çemeri, elektrik stolbalaryny göremek. Güýç ýeten jok işletýän bolmagy mümkin. Soňra malarçylyk bilen gün gözerandy dolandyryp oturan owanyň diýe. Malyň eýdinde de köplençi ýankyar motorlar zatlar ulanır ýa-da mene badrak çopançylykda diýişler görüp. Sadece kimler? Wow. Näme Bayramal tarapda da ne Zähmedeýin birazrak şäher tipli diýdiler. Oňartlar bolýan 59-njy raziýet
Soň şolar gene haýsy razryatda ravnina gatnaw okuýarlar, ýatyrlar internatda. Etir şunu ýarlar, şu taýam, şu gezmäne da var ýat, awuz suwlary guýdan içýärler. Mektepleri ýene bir ýere gidip okutmaly, çağırlar aýry galmaly, olaň başyna näme gün geljegi belli däl. Çöreklerine şu geç berde bile mok demir yolda atmağı, şu demir yolda geçenlerden alyadılar. O belli çaylarım, köyüne çaylar. Arvat kısalınan çaylar tebebi. Soğuklarda atlar düşüp gider. Yöne ulova anırlarda da çaylar görünüyor. Unutulan bir nemede hakiki altın asırın bir parçasında demekden o Aşgabat altın asırdın Aşgabat'ta olaymasa. Ova. O gumrular diyen bir kimse geplemeleri var. Son gäwürse de kençler ýaly owalar. Aşgabat'ın özünde de ken olar ýaly çetoğulary ola verip bilmeýän ýerler amma. Häzirlikçe şulara aýdaýyn. Böyle sağ olun. Elika. Ajahan han buyurun. Halmyrada el galdyrdy, bolmasa Halmyrada gurlagasyn. Men izinden aýdaýyn. Merdan bey. Almada ýaňdan näme aýdy otira. Garaşarlar. Bor. İlki bilen men şu meclis agzalaryndan hemme zenanlardanam geçirim sorayan sebäbi 2 gün men girip bilmedim. Hassahanalyk işimiz düşdi. Şoň üçin bugün hiçem neme girip bilmedim. Hemmesinden başla sorayan. Birinciden ondan sonra şu Baleşem Ovasında biz bolduk. Şu yere gittik biz 2016-njy ýylda. 2017'de de olimpiyada geçirilecek deyip 17 sany atlary her welaýatdan o welaýata kabul edip almaly diýdiler. Şonu bizi Altınköl diýen ýere alyp gitdiler şu ýere. Bütün Daşoz welaýatynyň budjet işgärlerini. 120 avtobus gitdi şu ýere. Şu ýerde biz galdyk. Bir gün şu öýlerde galdyk biz. Baleşem Owasy bu ýeri giýrende ene şu öýler kapydan giýrende kellen patolo depetine çatysyna deyip durandyr kiçijik öýler. Uzun boýly zat tozu eňilip zat edip giýerler. Biz bu öýlerde galdyk, ne elektrik bar, ne başga zat bar. Bu ýerlerde okuwam ýok. Biz kan gyzyklanyp sorak gördük bulardan. Medeniýetden gaty uzakda bular. Okumak ýok çağlaryna da, ulularyna da hiç oku bilimsiz bular. Gaty medeniýetden uzakda. Bu Awganystanda ýaşaýan türkmenleriň käwagt videolary öňümden çykyş, olara seredip gördüm men. Özlerem sadak oduny ýakyp kapydan giýrende tütün burnuňa urýar. Öýlerine de. Ot ýakyp gün görýärler. O elektrik wapşe ýok. Su ýağmur suwundan içýärler. Şunýaly her ýerde bir öý bar, düýe çalnyşdyk biz, düýe aýran hemme zadyndan berdiler bize. Bu ýerde galdyk biz Altınköl diýen näme gitdik diýdimi? 2016-njy ýylyň 30-njy noýabr günüdi şu. Özüm gaty soğukdy, hawa da soğukdy. Şu Altınköle äkidenne kän adam ölümem boldy. Awariýa bolup ölen nemelerem boldy. Welaýatyň adamlarynyň. Şonu aýtjakdym, şonýaly bärde medeniýetden gaty uzakda. Beýle owalar Aşgabatda ýakyn ýerde Derwede diýip bir ýer bar. O ýerde de bar munýaly owalar. Ýöne olarda elektrik var. Başga zatlary hem neme oku, mektep, başga zatlar bar olardy.
derweze tarapda ýöne bularda hiç ilneme yok. Diňe ýağışdan, ýağmurdan suw içip, goýun makyp, haywan bakyp, ýetişdirip şey dip ýaşap beren ne magazin var, ne zat var. Başga ýerlerden, şäherlerden zatdan magazin öz hususy maşinlar bilen gelip şu ýere zat tatyp gidýän ekenler. Şolardan satyn alyp şey dip, onu da goýun zat berip neme diýen ekenler. Ne pensiýa alýa, ne başga hil girdiji pul tarapyndan hiç ýyly finans tarapyndan hiç ýyly girdijileri ýok. Şon ýaly bular o geçen asyrda da ýok beýle ýaşaýyş ne. Ben gözüm bilen görem, sen aýtyp berýän, şonu aýtaýyn diýdim, sag bolun. Ajanan bu vakit men kana nime şöyle bir soru göreyim. Neçeler diýip bardyk, ol diýär, çaldat berdiler diýäňiz garnyňyz doýrandyrlar. Mihmançylyga baran adamlar şulara näme getirip berdiler ýani? Näme getirsin, biz öz ýanymyzda götürüp giden iýjek işçegimiz, battaniýa, adyal zat alyp gidipdik biz giýje soğuk bolansoň, gidemizde de ýolda awtobusda üşedik, şoň üçin battaniýa zat şolarymyz zatymy taşlap gaýtdyk. Men öýleşin özüme berdim şolary. Iýjek işçekden ýa göksök, et goýurup gidipdik, şoň ýaly zatlarymyzy berdik, başga bilmedim. Şeýle. Bolýa. Bolýa, sag olun. Sag olun. Ajanan sag ol. Leyla hanım buyur. Ya sağ olun. Ben bu diýerlerini köp gördüm. Ýa-ni bu beçarala doğrudanam kaksu içip gün görediler. Kaksu diýende bir çukur kazık koýady eken, hemme suw şöre ýeňne alady eken. Şundatdyr gün göredi eken bular. Ana toy bolup durgan ýeri indi bu ýa perdelen asy koýgan ýerleri bu bize de ýa toy berjek bolsaň bizidiler-ku. Nowzat diýdiler şuňa. Şunday ýeri okşaýdy da bolýamam da. Hazır berde beçaralar ýürgenleri tap bir toy bolýatyrganda indi bayram diýen bir hemme bilen görüşediğim diýen bir zat boljak diýen da bular üçin köp wagt bolup durjak diýen bu kuwanyşy beripdi. Marastala. Ana Sazanda görmegen bularam. Ne görmegen bir ýaxşy gün görmeýändem beçaralar ýa bayram ýa birne. Şunu üçin bagalar kasar ýaka näte gürüpdi. Mektepler ýok bu ýerde. Men Lebop degen ýere bardym. Indi bizlere ýakyn ýer. Gazaçakdan arýakda. Gazaçakdan arýaky Lebop degen ýer. Osun Sazakin, Darganata Osun Sazakin bar. Anşu ýerdem aýny şunday ýer edi. Lekin o örde amu darya ötedi. Sarı köpür degen yer var edi. Bulardan balık tutup gün görer ediler olar. Tamam. Mektep bir üýüni, adamny üýüni mektebet koydular. 3-nji klas, 4-nji klasa çenli, 1-nji klasdan 4-nji klasa çen şu mektebe barady, 2 klas bardy, 2 gene komnat. Osun döwletden bir bala okutar edi. Şu Lebapda. 4 klasma. 4 mene bir partada 1-nji klasla oturady, 2-nji partada 2-nji klasla şunday diýdi da. Oşa betden soň ýene daha şunday bir näleri. Okutup gelerdi, kullas şunu bilemez. Balıkny alıp gelediler, ýangy ýerdegiler. Nätip, osun poýzdan gegenler, Özbekden gegenler, ne bize Özbekistan üstü bilen ötüp barar edik. Barıp Sazakin'de, Lebapda düşer edik. Sazakin'de düşer edik. Osun anışılara bize bürünç, türünç, kerçike, piyaz de bar, şunu aýtyp berseler, bize şunu alıp barar edik da, onlara balık alıp geler edik. Ana şunday edi. Indi o bizlere yakın yeri indi o. Hem şerepte yakınrak Çercev, Percev
getip geladigan yerden indi. Osunan birovni maga näse bolsa indi maşini bar adam şobadan getip Çarjövden, Sazakinden, neden? No edis türmehana bak uşakta bir. Anşakladan yok odan da emas, odan da o Karakuma yakın. Şeydi tarafladan zatekkeler arasından şu obada zat satar diyen adam. Kamerski dinde üyünde. Şundap gün görerdiler. Ana balık bilen gün görerdi o biçaralar. Indi meni ini şu zat, ini şu Kalmıratağa aytdı hazır kızı. Ne dedi? Kızılarvat'ın arayakın adam köp yerlerine barıp gördüm. Ben Kızılarvat'tan ötüp gittim poyizda ne geçe? Atrov degen yere barad eken poyiz. Bu poyiz Atrov'a ötmedi, Atrov'a bir astanovka baqta to'xtaydi eken poyiz. Bunda kurgana nele barad eken? Zat barıp satadigan bir gene kommersiya men zat satuvchidan osunam poyiz ishkorlari barad eken. Şu poyizda işleydi onlar. Poyiz yolda, demir yolda. Osun nege Kazakistan'a ötecek poyizlarını barlap ötüredi ekenler. Bu yaktan gelgen poyizle barlıydı ekenler. Tavarni poyizlarını. Şurada işleydi on nelere haftada 2 mərtə 14 gündən bir produkta barad eken poyiz. Menem şu poyizda bardım şaka. Adam yaşayış yok orada. Kurganı demir yolçular var. Şimdi kum. Adam görmedim lekin başka. Şimdi içi. Olsun bize yakta indi. Aşkabat'tan bize yaka yürsen. Odan tepeden son Karakum degen yer var. Karakum'un da yakınrak bu yollara. Yolun üstüne. Bularım şimdi tüye çal satıp yine bir zat yolda ötüp atırgan maşinlardan zat akkaladılar. Şimdi hep gün görediler. Osun şuradan bir kız taksiga mindi Aşkabat'tan Taşavuz taksisine. Osun şurada düşüp kaldı yani kız. Şunda gepleşip oturduk. Ben dedi epkem dedi Aşkabat'ta turmuşa çıktı dedi. Şu kumdan dedi. İkimiz edik. Ata-enamızı 2 gene kızımız dedi. Kurgana dokuma keş dedimile, meş dedimile şundi zat bilen gün göremiz dedi. Obamızda dedi. Su yok, mektep yok, bize mektepni bilinmez dedi. Okup görmedik dedi. Şimdi aytıp berdi. Tok yok dedi. Olsun ben savol berdim. Size nişet gün göresleyinip tok bulmasa halajenik bağ mı desem yok dedi. Bize dedi orada korup netemiz dedi koyun öldürsek dedi. Şimdi et gün göremiz sunu dedi. Neden alamız dedi. Kak sudan içemiz dedi. Şimdi de aytıp berdi. Indi osunan bize yaka ötsek dökesen ba. Bundan 5 beter. O dökesene de barıp gördüm. O dökesende şimdi kara üyle ba. Hemen de 4 muşlu bolup salıngan üyleni görmeysen. Dine çopalla ba. Asın mektep yok. Boy bosadan şu obana adamları bir-birsine baradılar. Gelin gevlenek gelip üyünde koya veradiler. Şurada oturup durup toyunu ötürüp veradiler. Üyünde oturup. O komsomolski fatamata giymek yok. Şimdi ne giyediler yani. Şangır şungur mu ne uzatlarını giyediler. Şimdi hep durup toyunu ötürediler. Bularım kak sudan içedi. Ularda da mektep yok. Çağalar mektep görmegen. Özleri bilen özleri şu koy soyup koya zat almaşla başında dün göredeken. Bize öyle bal alıp bardık. Bal alıp barganımızda şu balımızı alıp kalıp koy berberdi bizlere. Başka bir zatlara mı ekgelinle birlere dediler.
Lekin yürgü diyemez. Bu yollara yürgü diyemez. Maşin teklikte var mı yengil maşin? Endi kum maşin diye maşin bilen barmalı. Osanam ondan arayakı Sarıkamış mı bilinmez şundi bu gitedeke. Ben şunu dinlemedim. Şundi yerlerimiz bağ bizani. Ayak yalan, baş yalan yürüydü bakaları. Birden apparsan, zat apparsan, ya bu masa özleri bir gelip gitse, ayda yılda bir gelip gitseler, alıp gitedeken, yılda bir gelmeseler yok. Örde ne radumba, ne keselhana ba, başka bir banisa ba, ne mektep ba, ya dökesen degen yerde. Bir zat, kır degen zat ba, örde bir kır, bir hıylı ne, suva kesek mi bilmem hiç, daş mı, şundan bir kır eken ör. Şunday dökesen deyen yer. Bir näle ötgenmi, paşşalamy ne olap ötgen, şundan bir derwaza diýen yerleri bar. Kadimki zatlar bar da hullas. Öýleni görmesen, kuru kara öý göresen. Şunday gurulup durgan. Ular şunu aýtyn dedim. Hem çopanla ýaşaýdy. Hem mäşik çopançylyk etedeki. Öyle sağ ol Leyla Hanım. Halmada buyur. Yema şuma gurrup sıktı da bala işem marada. Bala işem kadık sözü. Men oğlulukta yadında kalında şol bala işem kadıklığın ovası. Yankı aydılyan, görkedilen ovu aslında odal kadıklığın ovası. Şol gavat karşısında açan büyük kilometre yorap geliyanim olsan demir yolu geliyan şu tayda da bala işem deyip istansiya var. Bir nebit bilen gadyncyň arasynda, gumuň içinde. Ondan sonra şäheri zada giderler, şu Balaşemde gelip düşer, soň ýa-da ýatýarlar, şu taýda bir maşyn gitdi, guma tarap, soň üstüne minip owalyna gaýdardylar. Bala işem sözü nämeden gelýän men ýadymda galany, şu bir gazagyň oğulcugy ýitipdirdi. Bala, şol bala diýdi. İşem şonu balamy gözläp durdum, biýdik de oğlum gözleýän. Şu adaşylan ýereken, şu toprak. Ondan sonra taýda oturumly gazaklan şolaň düýesi bar, hem hakykatdan köplük düýe bilen goýulman. O kaksu diýenim hakykatdan söýerler takyra da ýagny ýagsa suw wagty bilen toprağa siňmeýär. Onu taýdan çilçek ýaly o takyrdan bir takyra onuň bir ýere suw işe, onu bir näçe ay şo takyryň suw özlerine de içmäge bolýar, maly da suw ýakmany bolýar da içine ýogyn gurbakalary onuň içinde köpek gibi bolýar, onu da millet şonu gaýnatyp içýär şo suwy. Soňra goýularam gazylan, goýuny men bilemek şu gün näme bar näme ýok. Soň SSR ýykylanna şo kazaklar göçüp gitdiler Kazakstana. Nazarbayev şo näçe diktatorym bolsa, şo SSR ýaýran ähli kazaklaryny şo öz ýurduna jemlemäni başardy. Ýogsam o şo mahan Şevçenko diýýärdi, şo ben adyny ýitgeden kazaklar bolsa, şo taýda ýaşaýan şumalky kazaklar 90 göçerimi Türkmenistan'dan yani Balkan vilayetlerinden göçüp giden bizim Türkmen kazaklama. Ondan sonra Bala işemen kazaklar taşlap gittiler, deger değmedine Türkmenlere sattılar, cahiller rahatlarının. Onu yok deme, Nazarbayev çağırımsan Guriyeva tarafı Şevçenko tarafı göçüp gittiler. Onun için son elbette Türkmenler. O da bir kiyeke badır kazaklığın arasında oluyor. Yani Bala işem aslında kazaklığın olması. Kazak milleti. Sonra değinliyim. Onların çağlarını, o Kazaklar SSR zamanında Nevittar'da vardı o Kazak mektebi, Krasnovod'da vardı o Kazak mektebi. Şu tak uğra diyadılar çağlarında, onların nasına mı, internadına mı, yani SSR zamanında şu çağlar okuyadı. Son SSR yıkılarından son o Kazak ağırda dursun Türkmen'in çağası okugatlarına kumda kılan. Sonra değinliyim. Öyle sağ ol Halmada. Bahar Hanım buyur.
Şu derweze deyip ayıp geçti de yani Aycahan hanım derwezede men ulu ayal doğanmın kıyızı gelin olup düştü şu yere bir işanın öyüne. Şonu şu yerin halkı çägen içinde yaşıyorlar. Pesecik öy gurrun berşi yöne göknar etdiler. Onun için şu yerin ayarları durşuna altındır. Her kimin yeri var eken yöne neme diyenekeller, kovalap tutuyenekeller, şu yere polisiye, komitetler, dağıtlar var yeneken, barlıq ol yeneken. Ben soradım da, o göknarı arkayın ekip biliyorsunuz mu? Bir barlığın nem deyse, yok kaçıp ediyorlar deyip, şey deyip, erinin tutulunması vardı. Yöne suratların zaten görkezi yaman eğmen yaşayanları gurrun ayalda oğulları gidiyor da kıyıda oğulları gelenler böyle de iğmeye içmeye bar yöne tok yok zat yok diye o komşudur o komşuya gidecek olsan motorlu bitmeli deyip yaman araları açık yakın yerine öy yok yöne şu düğü koyun şonyalı hayvanları köpmüşün şey yaşıyorlar diye. Yani karnın doyduğun zat dediğin neçe altına bir önünden näme diye yaşap oturuşlar şo deyip gurrun ediyediler de. O zaman olur ýaly yer neme ýankı görkezýär gumluk yer nemede de var Aýbewrüň sentrine men görmedim de ýöne sentr diýip aýdýarlar. Aýbewrde var 30 kilometr goňşularyň arasy gaty uzak şu töwerene seredenle öý görünmüyor. Men onu gidip gördüm da o yerlere bir tanışymız var. Şoň öýüne gittik. 91'den ön gittik biz 87 bilmedim şonu. Şonda Gary'da ýaşaýardylar. Gary'ň içinde sandygy, onsa bir öýüň içinde bardak bolsa bar da prostoyca ineme var, sandygy var. Bir arca var, yorgunça kaldıry üstüne. Ondan şu Gary'ň içinde peşana gurup ýatýardylar. Ondan bilen bardyk hemmemiz şu Gary'ň içinde peşana gurup şey ýatdyk. Şu yerden yer aljakdyk. Geçen bir iki nekeli boz yer şu yerdi. Şonyalyk nemetdi şonda şolaram giden küncek ýerler. Künciň aňyrsy bärsi görünmýär. Her kim şu şäherden neme kömege gelýänekeller da ýarymça olýanekeller gara olary gördük. Mallary var, zady var, ýöne öý ýok. O ýerde Gary'da ýaşaýarlar. Indi ýazyna biri öz öýüne gidip kışyny öz öýüne gidip ýazyna gelýändir diýsen öýle de däl oturumly öz öýü eken şu. Oňa kömege gelenler nerede ýatýar diýip soradyk da biz bu Gary'ň içine sygmarsyňyz diýip ejem sorak berende ýok daşarda diýdine takyr ýerler diýdi şu ýerden peşana bolýar peşanalarymyz bar diýdi şu ýatýarlar diýdi gidençäler. Naharny daşarda şu ocak çaýam şu daşarda gaýnadyp şey diýipçiler suwam şu kak su o neme ýagyş ýaganda ýygynlan ýeneken bir ýere howuz ýaly gazypdyrlar ýagyşyň suwlary şondan içip otyrlar gaty gowy diýip neme da öňden öwrenişdirilen bir durmuş ondan gowdurmuş görmedik zaten nädip gözüňe getirip görjek. Telewizor ýok, tok ýok, hiç adam ýok. Akşama çyra ýakyp otyrlar. Otaň aşyry Kakabay tarapdamy bilmeýän şu ýaňy Leyla hanym aýtyp geçdi da Döwkesen Ibrahim edem o taraplarda bizim tanışlarymyz bardy. Çopan çarwa diýerler oňa. Näçe müňläp goýuny 200 şonýal sygyrymyz bar diýip gepleýärdiler. Ýöne gidip görmedik. Biz özleri öýe gelýärdiler. Şonda şolaram gurrun berende diňe radio bolýan eken. Radioň batareýasyny alýanekeller gelip şäherden, merkezden bir ýerden radio dinleýänekeller. Öýünde elektrik ýok. Gyýyzlar öýüne hal dokýanekeller. Aýal maşgala erkeklerim çopançylyk edýän eken. Olaram gurrun berýärdi. Biz kak suw içýäs, bular ýa suw içip bilmeýäs diýip şey diýediler. Şey gurrun berýärdiler. Osaň ýene nirde bardy. Şu Sovet Türkmenistan, ana şu ýany neme ýaly, osan neme bardy. Häzir
ruhu bilen diýdimi bir şäherette näme Könürgünçden Awa. näme Niyazow säze. Ana şu yerler giden beýik bir ýyl dağ ýaly bolup ýatan çägeler bar şu ýerde. O ýerden ýöne biz özümüz paht tekmäge yer aldyk. Ondan sonra şu ýerni tekilledik, paht ekdik, zat etdik. Ondan soň o ýerler şäher diýen boldular. O ýerler hem şonu aldy. Bärki biz özümüz baranda gördük de goňşy ýok bir ýerlerde diýen nemeden bir hökümet çay salýarlar bir gatly. Uzun koridor, ondan soň şoň içinde ýaşaýarlar. Şolar ýaly ben ilk görmedim de şundan gördüm da. Motorly gittik. Şonda şolum gatly uzakly aralary motorly gittik biz şonda. Biz aýdyk goňşy, osan öýe gelenden soň gülýärse biz näme diýes 30 kilometrlik goňşular diýip. Ana şu yerler hem şonu aldy. Indi şu su meselesine gelsek bizim şu Könürgünçde de su kuyudan alıyorlar. Bizim Afrikan yaşayışımız neme bizim öýdäklere kuyudan taşamana neme kıyın görüyor goňşular diýip neme bu basma kran kurturla beýle üstünden basıp su çykarýar. Ana şonu al krandan içip otyrlar. Ben okuyacağım su içen vaxtında aşk vakti işleyen vaxtım öýe gelene şu su içi bilmedim da içen vaxtım boğazım ağacı deyip gidiyor bir denizin suyuna belki arası sudan koşup içten yine de şor su da edi şonyalı oluyordu. Yine bizim öýdäkiler öwrenşipdirler içi otyr aşk vakti gitmezden benim içi yedim şu sudan hiç sat değildi. Soň öýe gelene soradım da bu su üýtgüdimi diýsem yok, öňkü su diýdi sen ýöne aşgabatda beýleki arasa su içen soň oňa öwrenşendir organizmiňi ejem näçe diýdiler. Özüm su içirýän ine aşgabatdan gelip Könürgünçde su içsen tualetden çykyp bilmeýän için geçirýär. Şolar ýaly ýöne şolary şunu düşündirjek bolsaňlar bilmedik için normal olar için şu ýaşaýyş şeýip ýaşamalym diýip düşünýärler. Ben diňe öz maşgalam bilen, gyzym bilen, oglum bilen gepleşenden soň olary düşündirip aýdy bilýänler. Ýok, başgalara düşündirjek bolsaň, mysal daýzamlara zada düşündirjek bolsaň ýok, şu normal hayat olar üçin. Hayatlaryndan memnun diýilýär şonu ýaly. Şular haýda ýetim häzirlikçe ýadyma düşse ýene el galdyraryn sag bolun. Bolýar, sag bolun. Näme? Aşyl hany meni galdyrypdyr bolen. Wagty gysytly bolsa, Azizbegden öňürti alyp bilerdi. Olar. Bolýar, sag bol Azizbeg. Gitjas kardeşler. Bizim elem kam Aýdy beriň arkadaş. Ertan Bey. Gel, aýdy beriň arkadaş. Menin pikirim aýdyp geçen. Menem şeýanky videodan eme gördüm. Öz pikirimi. O ýerde nire açyklaňam, näme ardy şikaýet etseňem hiç ýerde ardyň dinlenmeýän üçin öz durmuşlaryny öz akymyna goýberen halky görýän şu ýerde. Eder şoň ýaly gumowata öz ýanymda da bar. Olar gumowata ýaşamaga mejburmy. Olar üstünden tok geçen, köçe geçen, gaz geçen obada yer alyp ýaşap bilenoklarmy? O ýerde owaň içinde mille galtalar bolanokmy? Ýok bolanok. Ýagdaý bolan $3.000, $4.000 boş mellegini boş mellek satyn alýarlar şoň ýaly düzülen obada, tok gazly obada. Ýagdaý bolmadygam şoň ýa mejburan gumaw geçmeli. Men ýanymdaky bir gelin akşam garaň düşürende geler paktadan ýadap öýünde gaýnanasy eltisi
yok da sarsaran yapma, yok takır tukur etme, ol gelmeli, nahar edilmeli, kirin yuvmaly, işini etmeli, o zatlara etdiren oklar, yol veren oklar, ondan şolar ýaly masgalalar genler mecburan gumam bolsa kaçıp jaýa çykmaly, mecburan jaýa çykmaly olar. Ondan ol umowamyzda iýdil köçede ýok, ýokarlygyna näme gyr ýokarlygyna gidemez, şo ýokarlygyna berilen köçe thimagaz dikilip toğam çekilmedi. Herkim bir udyň bağ agas tapsa, guran agas tapsa şondan kedip thimagaz etdiler. Gadam bermediler. Ýöne gady uwuna çykyp köpel beren toňlar vilayata da çykyp gady eltdiler. Ýöne ulam öwürlik däl. Ondan şu ardan diňlenmese mecburan şoňa bolup kıyınında ýasamaly. Bir maşgalanyň kapysy, penjeresi, aynasy jaýy göçüp oturan esdim men şo ýerde öz gumowamda. Howaň sowuklygyna şo pakda ýygynda aýtdylar şony. Şu howada ýöne adýal ýene paket kakylan öýde. Gaz ýok öýde. Nädip çagaň bilen oturmaly. Sýgyrym ýerine jatyrdy. Nädip ýaşamaly. Ýöne ardaňy hiç kim diňlän ok. Menim üstümden geçen 4 tim uly voltly tim geçiripdirler mellegimden. Şonu üstüne üstümden aýyrdy bilmedim. Häkime çykdym. Prokuratura başga nereye çykdym? Vilayata çykdym. Hiç kim ardan diňlän ok. Adam nemäňe ýagdaýyňa görä bolup ýaşaý bermeseň, şu tokbedarly saýmaň 1 metr üstünden geçipdi. Misal etbilmem. Şo gumowanam şöyle görýänmi? Şu ýerde ýaşamana mejbur bolup köçen adamlar. Ol ýeri hisat eltipem bilmersiň sebäp şikaýetiň menen altına almada oňal owalar bolmasyn etraplar. Ösen ýurt derejemizde ýaşadan halkymyzy. Oý tawurun ýeplep bilmedim. Bolsa neme daň? Akynyň. Adil beyboy. Ben Hayat Hanım alıp biler, eger wagtyňyz bolsa, ondan soň alarym men söz. Ne bolýar bu? İşkin olaýmasa ellerini düşürdiler bol. Buyur Aziz Bey sen alıver. Olaň işçikin Öyle mi? olan. Bolýar. Onda menem pikirim aýdyp geçse mine şu taýda şu video ýazgyda gören zadym. Ine Awganistandan birazjyk tapawutly görünýär. Batur ütgeşik emesi ýok. Aty göz gyny. Ýa aýdylyp geçildi. Ne okuw jaýy bar. Baran bolsa şäherdekiler ýaly. Bolmasa ýalyk däldir elbetde. Sağlık ocağı ya da alışveriş magazin bir imit ya da başka gerekli encamları alıp bileceğin bir neme de yok da çölün kurak bucağında kıvır yer. Ama ben ünyalık yere gidip görmedim. Yani Aşgabat'da poyuzda giden vakti şimdi bir sutka yöreye da poyuz bilen olsanız Levap'tan Aşgabat'da Çarjöy'den giden vakti
Kice neme diýerler. Köplenç giýje alynýarsoň, daňdana golay şu käbir durýan ýerleri bar, şo taýda Aşgabatda ýakyn Änebe ýetmänkä ady ýadymdan çykyp duraklar bar. Şo taýdadam şuňňalyk bir sanak, ýarym sanak öýler, şo demir ýoluň gyrasynda. Şo sagatlarda çykyp bir zatlar satýarlar, iýmit, aýran, näme çal diýen ýalyk şuňalyk. Şu taýdan görenim bilýände, janly. Başka gidip görmedim ýalyk ýerlere. Indi bu taýdaky adamlaryň psihologiýasy, bilim derejeleri, göz ýetimi, bilmedim ýa gaty çäkli bolýar endi. Bilmeden kommunikasiýadan uzak bolan üçin. Yani men bärde nämäni aýdyp geçek bolýanny asyl biziň nebitiň gazyň puluny hasapladyk. Nämetdik. Neredeyse 33 ýylda 732 milyar dollarlyk näme çykypdy da ýurtdan. Yeneden bar ýurtda. Ine şu giden nemeleriň netijesi diýip nemetdiýän men görýän. Şu baýlyklarymyz daşaryk gidenligi sebäpli bizim owalarymız, şäherlerimiz ösmedik, nemedilmedik. Ya da şu pullar şu ýurda ýatyrylmadyk da, eger ýatyrylan bolanda bilmedim, ýol çekilerdi o taýda, ýol bolmaly ýa-da bolmalsydy. Gözüme getirýän aýdaýyn. Ine bir ýol çekersiň. Onun ýanynda ýoluň aşagyndan ölýän gapdalyndan ölýän çekersiň ýeriň aşagyndan o syýmagaçdan geçirip gelen o ýeriň aşagyndan geçip bolýar. Gerek bolsa kanalizasiýasyny, elektriğine, internetine, hatta doğal gaz, tabii gazdan şu taýdan geçirip bolar. Şeydip demedilmesi gerekli. Ya da güneşten enerji, o taýynyň temperaturasyny bilemek çölüň içi elbetde ıssy bolýandyr. O taýdan gowy nem alyp bolýar. Elektrik, yani şu wagt bir el yeterli bolsa, gözüňme getirýände şoň ýalyk ýerde ýaşamaly bolsaň, ýurdam açyk bolsa, şu taýda güneş panel getirersiň. Her öýüň üstünde ýa-da her şu taýda näçe sana goý bar bolsa bir 50'den köp däldir. Şu 50 öýü elektrik bilen üçetip biljek güneşden enerji üretýän tehnologiýalary näme dersin getirersiň. Bundan başga da şu taýa sağlık ocağı hökman getirilmeli. Gerek bolsa vertolyot, ambulans, tiz kömek vertolyot bolup biler. Ya da yol gurulsa bu taýda bir sağlık nemesi gurulmaly, ocağı, sağlık öýü, okuw jaýy gurulmaly. İnternet hökman bolmaly. Şu Türkmenistanyň ähli ýerinde deň derejede neme bolmaly, bilim bolmaly, internet bolmaly. Biram umumy bir dil bolmaly. Türkiýede resmi dili vardır. Hemme ýerde geçerli. Yani bul diýmek neme bolýar? Yani adam esasy gürleşip, düşünşip, pikir alyşyp bilmesi üçin dil gerekli. Dil hökmana. Elbette öz dilleri bardır, şiweleri, ona neme ýok, kısıtlama ýok. Öz şiwelerinde de gürläp bilerler. Yani men şoňa alarak görýän, bu taýda öýlerem, neme göre, şerte göre, kış nälik bolýar, ýaz nälik bolýar. Şoňa görärek artık tehnologiýanyň ösenligi, tehnologiýa ösdi. Neme dip bolýar ýany, mümkinçilikleri döredip bolýar. Ondan başga da maldarçylyk bilen köprek meşgullanýan bolmaly. Onuň neme diler? Yani şeyle bolsa gowy bolar diýen, hani mal yetiştirip taşaryk et, süt önümlerini satıp ya da çiftlik kurup bu taýda bir çiftlik nemedip maldarçylyk bilen meşgullanyp şey demem nemedip bolar, güni görüp bolar hökmany sen çopan boldun indi şäher durmuşundan uzakda bolmaly diýen bir neme ýok.
Gündüz edil işe gidip gelişiňe alak mal darçylyk bilen meşgullanarsyň. Onuň daşynda öýüňe gelen soň tehnologiýalardan, dünýäde bolup geçen habarlardan ýa-da bilmedim neme diňe çopan bolup ýaşamaly diýen zat ýok. Şähere gezmäne gidip biler, ýurtdaşyna gezmäne gidip bilerler. Dürli diller bilip öwrenip mollym bolup bilerler, doktor bolup bilerler. Ýa-da turistik ýer edip bolar. Ne garaýlar gurup şo taýda. Şäherde ýaşaýan adamlar üçin deneme ýa-da dyýynjalma ýerdäm neme dip bilerler. Şuňa alarak gözüňme geldi. Elbetde häzirki ýagdaý gowy däl. Häzirlikçe şunlar jemledim ben. Öyle. Sağ ol. Abdurrahman Bey. Ha, hayatkanı benim aldırdı bu. Indi näme görünýän ýerde çölüň içinde bir owa, mektep ýok, poliklinika ýok, kiçik bir dukan ýok, ýol ýok. Ne bir agaç var. Ona rağmen toy berip oturan, böyle yıkılıp duran jaýy bile bezep oturan, inamarkalar bezelen, hatta şäherden neme getiripdirler, aýdymçy getiripdirler. O garipliğe garamazdan, hiç zaten hiç infrastrukturan yokluğuna garamazdan toy verip oturan bir owa var. Toy verip oturýan çimler otur, ýekece ruhsat berilen batda. Sen mektebim ýok diýip bilmeýän, ýa-da bizde bir poliklinika ýok, mektep ýok diýip bilmeýän, siýasata goşulyp bilmeýän, ýeke saňa izin berilen mırda toy. Toy berip bilersiň. Toy näçimler ýalar, bilmeýän bol şol oturan zatlaryny şo ýerden halk üçin bilmeýän, belki sosialleşmedir, belki oturana garyplygynyň bir demesi kompensasiýasydyr. Bilmeýän, şo toy bererek şol tradisiýalarda jemgyýetde şu atrada çykda bolsa, şol toy bererek özüni bir durmuşda hayatda men barym, hatta ordan bir ýaşaýan men diýip bilmedir, belki o ýerniň yerli owaň halkda üçin ýöne bu rejim üçin bulary meselem diýeli hani şol owa eger mektep getirse, ýol gurup berse, bir magazin bolsa, näme bolardy? Poliklinikalar bolsa meselem adamlaryň ýaşaýyş durmuşy biraz göterilerdi. Dogry, adamlar poliklinika bar, biraz sagdyn bolardylar. Mektepler olsa adamlar neme bolardylar, bilim alardylar. O ýerden ýaşam standartlary biraz neme derdi, ýam köp zada düşünüp başlar, talap edip başlar, özüniň ýagdaýyny görüp başlar. Bu da rejime gerek zat däl. Bular neme islanoklar, bilgili adam, sagdyn adam bulara gerek däl. Şonuň üçin toy bilen düýdenip dursun, bar tapanjasyny toya berip neme düýdenip ýörsün diýilen bir görünüm bar. Meniň görýänim. Şular aýdaýyn dedim. Böyle, sağ olun. Abdurrahman Bey. Buyur. Gyzykly boldy bu gepleşigimiz.
Ine görkezilen misalda bir video görkezildi dogry. Ýöne bütün kardeşlerimizin aýdanlaryndan Türkmenistanyň bütün ähli ýerinde bu ýagdaýyň giňden ýaýrandygyny görüp bilýäsde. Görmedikler hem bar, o dogry. Ýöne gören kardeşlerimiz özleriniň gören zatlaryny aýdyp berdi häzir. Sebäbi Türkmenistanda bugüneçelli häli şu neme hemme ýerinde bar. Diňe bir mysal däl. Muny näme üçin aýdýan? Muny propaganda ýolu bilen aýol bir iki sany zat diýer, owa diýer. Şoň ýaly üstüni ýapmak isler. Eýem nemede sosial mediada romantizasiýa edenler hem bar. Ay ine şu taýa dynjalyşa gelin, ay şu taýa ine şu ýere gezelence gelin, ay şu taýyň gutagyny ýiň, ay şu taýyň çiýişligini ýiň zat diýip romantizasiýa edip bilençe etdiler. Turistik yer diýilen neme bilen üstüne örtdiler. Ýöne bu durumuň esas agyrdygyny şu taýda hemme kardeşlerimiz aýdyp geçdi-de ýene ilki bilen Kurbanbek zady neme dip çykdy. Barmak bastı. Bu taýda obaly diýilen ýer adamlar ýa-da obaly bolsun, welaýat bolsun, şoň ýaly bir özüniň territorial bir ýarlyk takýarlar. Ayne sen şu taýdanmy, ay sen gumlumy diýip şoň ýaly aýdyşlar hem barda da. Senin gumuňa geri yzyňa dolan diýip. Gumlugyňa yzyňa dolan ýene näme diýip şu taýda bir territorial ýarlyk takýarlar. Bu bir bu munyň netijesinde neme bolýar? Jemgyýetde eýem aýryşma bolýar öz arasynda. Jemgyýeti parçalamaga ýönlendirilen bu zat. Ondan soň alan şu taýda kagazda ýazyp alan belliklerime sere dowam edeýin men. Soň Halmurat aga saglyk baradaky nemesine pikirini aýtdy. Hakykatdan hem şu nemeniň Niýazow döwründäki işten çıkarmaları, zatlary hemmesini hem ýatlasaňyz şu taýdakylaryň näme üçin şu ýagdaýdadygyny göz ýetirip bilersiňiz. Şu 15.000 saglyk işçisini şu taýda neme tutuş Türkmenistanda 15.000 saglyk işçisini işten çıkartdy da şu taýdaky saglyk durumuň elkençligini hem görkezýän neme Almyrada barmak basyp geçdi. Ondan soň Melike hanym, Aýjahan hanym, olaram öz gezeginde aýdyp geçdilerine Aýjahan hanym esasan şu medeniýetden uzak galan bir yer diýip nemetdi-de. Medeniýetden uzak galan bir owa ýaly şoň ýaly häsiýetlendirdi. Meniň pikirimçe bu has ýerlikli neme häsiýetlendirme, sypatlandyrma diýsek, has ýerlikli sebäbi o taýda diňe bir ýol ýok diýilen bir neme düşünje ýok da. O taýda ýoluň bolmazlygy bilen o taýda hopsuzlygyň üpçün edilmeýänligi görünip dur. Hiç bir neme döwlet guramasy ýok o taýda. Häzirki ýagdaýda saglyk, eýitim şolaram hem häzir döwletiň monopoliýasynda. Yani diýmek bu zat döwletiň elindäki zat, o taýa hiç baran ýok. Güvenlik, eğitim, saglyk bolmaýandyk ýerde aýdyşýaly medeniýet bolup bilmez. Hani medeniýet işgärleri, zatlary diýip häzirki gün o söz bilen garaşdyrmasyn. Medeniýet diýmek neme gerekli zatlaryň biri bolan eğitim, saglyk, güvenlik, howpsuzlyk. Bolar bolmadyk ýerde medeniýetiň bolup bilmesi mümkin däl. Şu taýda Aýjahan hanymy bilen ulalyşýandygyny aýdyp geçen şu taýda. Ondan soň Leyla hanymyň aýdanlaryndan gaty neme üýlerini ürpetýän neme diýilýär-de türklerde. Halk öz güzeranyny tebigatyň üstü bilen görýär. Erkek kısmı. Aýallaram bolsa el zähmeti bilen şu taýda bir zatlar dokap, bir zatlar öwrüp ýene näme edip şu taýda öz güzeranyny görmäge çalışýar. O taýda aýdyşýaly hiç hili neme ýok. Pensiýa zat ýa-da başga bir sosial kömek döwletiň o taýda barlygy bildirmeýär. Yani döwletiň o taýda bar ýok arasyndaky däl ýoklugy türt kesik anyk eýem. Sosial hiç bir kömek ýok o taýda. Hemme kim öz başyna özü çaramaga çalışýar. Bu näme diýmek?
döwlet ýok bolsa o taýda näkil nemedi, öz başyna näkil ýaşap bilýärler. Ya olmasa ýine debigatdan peýdalanyp öz güzeranyny görýär diýsegem, häzir Merdan Bey aýdyp geçdi. O taýda Garagum kanalyny gurup, şo taýdaky resurslary çölüň içine aktyrdy. Ýani eýem elde bar zatlary, resurslary ýalňyş ýönlendirip bilkastlaýyn adamlaryň hem güzeranyny görmeginiň öňüne geçdi, hem adam şeklinde medeniýetli ýaşamanyň öňüne geçdi. Bütün kardeşlerimiz aýdyp geçdi, şo taýda içme suwu problemasy bar. Ol şol nemelere çägäniň içine aktyryp ýörilýän suw muktary şo taýdaky çöllerdäki ýaşaýan ilata soňuna çel ýetmeli, artygy bilen ýetmeli. O taýda rezerwuar gurular, betonlanan kanallardan geçer, ýitki azalar. Edip bildigiçe ýitki azaldylar. Şeýdibem, bar resurslary, tebii resurslary ýalňyş ulanýar. Olam näme üçin? Bilkastlaýyn. Diýmek bu taýda bilkastlaýyn, halkyň hal ýagdaýyny ýok etmek diýmek bardyr bu taýda. Ýani Aziz Begem aýdyp geçdi de, ondan öň Aýşegül hanymyň aýdanlaryny belli galypdyryn. Yerlikli sorag berdi olam. Medeniýetli ýaşamaga münasip dälmi şol halklar? Ýani olaryň näme bir kemçiligi barmy? Ya biz millet parasçylygy edýäsmi, birini birinden aýyrýasmy? Olaryň medeniýetli ýaşamaga münasip dälmi? Olaryň haky ýokmy? Yerlikli sorag. Ondan soň Aziz Begem aýdyp geçdi, indi islän ýagdaýlarynda edilinip bilinjek mümkinçilikler barada aýdyp geçdi. Hakykatdan ham Hayat hanymym nemedip geçdi, eýem mümkinçilikler barada sanak geçdi. O yerlikli, dogry, ýöne Hayat hanım onuň üstüne hasam doldurdy. Näme diýdi? Bu rejimiň alyp barýan baskı siýasatyna garşy jeýler. Şol edilinip bilinjek mümkinçilikleri ýerine ýetiren ýagdaýynda häzirki rejimiň alyp barýan baskıcı siýasatyna garşy gelýändigini görkezýär. Ine kardeşler, öz pikiriňizi paýlaşdyňyz, ýöne şo pikirleriňizi bir ýere jemländi, ýa bu taýda sistematik bir baskı siýasaty bar. Şol görünýär. Tebii resurslar ýalňyş ýönlendirilip, adamlaryň bilkastlaýyn ýaşaýyş, durmuş zatlaryna düşürýär, peseltýär. Adamlary hassalyga sevk edýär, hassalyga zorlaýar. Saglyk ojaklary zatlary ýapylyp o taýda 15 000 çenli adam, ol resmi aýdylan rakam, belgiler. Ýani ondan soň näçe adam çykarylypdyr, näçe adam işsiz galypdyr, näçe adam şol hyzmatdan mahrum edilipdir. Eýem bu taýda gaty ulu sanlar gezýär. Şo taýdaky neme edilýän bar nemeler sistematik ýagdaýda alınıp barlaýanlygy üçin bu taýda bir sistematik zorluk bardyr. Sistematik halkyň üstüne edilýän baskı bardyr. Şo barada öz pikirleriňizi paýlaşsaňyz indi häzir şu taýda ben duraýyn. Bolýar, sag ol. Melike hanım buyur. Men bu arada öňüm aýdypdym ýöne gaýtalýan ýaly şu temada şoňa dogry gelýär. Ýene bir gezek aýdyp bereýin. Kiçik Gıpçak diýen ýerine şo taýda işledim, hojalygymyz bilen göçüp bar. Oňa gäwersem diýerler ýöne Gıpçakyň bir owasy. Kiçik Gıpçak diýerler. Altöýlem diýerler, ady ýörgün ady Altöýlü. Altöý korpus çaýlarda 12 hojalyk ýaşaýar. Ödüm şu neme gaty daşam däl, şähere ýakyn owalyň biri. Şo taýym edil ýanky gören owamy däl, elektrik ýok. Şo radiýany aýtsa şonu dinleseler bir ullokan bir lüks şolar üçin. Hem ýylgyrmak giden o taýda da neme ýöne mallarçylyk aýdan olur. Ekmek gelir, buğday, ondan gavunlar, paýta ekýärler dänim.
kendiler oňa üns beren oklar esasy etýän ekinleri neme? Direk geler o taýda. Ondan şo taýdanam ýygnaýarlar, tanym bilemok, onu nilik tapşyrýarlar, näme etýärler o zatlarla gazyklanmadym ýöne. Aman Sultan Niyaz döwründe işledim. Aman Sultan diýip başlyklary bardy şo taýnyň arçyny. Şol gelip ýygnak geçýärdi. Näme üçin buğdaya suw tutmadyňyz, ýapagy seredeňiz, triýeňe da seretýäňiz zat diýip gyýrýardy. Soň bu triýek üçin gorkaňyz okmy sonra berýärdik-de, gorkaňyz okmy bizem şo taýda Niýazowyň Gıpçak'taki daýdasy o bir kinosunda da görkedenler. Şo daýdasynyň oğlunyň eline Gıpçak'ın malyny baktyk. Iri şahly malyny. Onuň sorýadyk, näme üçin gorkaňyz okmy triýek bäne hökümetden zat. Esek ýok emmesiniň habary bar. Gaýta şolaňam ýerine biz suw tutup zat edip seredip berýäs, hasylyny toplap berýäs diýip şey diýärdi. Şo taýda onu uşak mektep ýaşyna ýeten geçen çağlar bar. Onuň bular okanok diýsek. Mektep hiç hili ýok, saglyk kocagam o taýda olar ýardat ýok. Her kimiň motorcugy bar, köne küçülrak maşinlary bar, şoň bilen şo işine gidip gelip ýörler ekinlerde. Ondan ayagy ili döwlen ýeneden ortada şo egirligine, gysyklygyna ösüp gidip otur. Ekdi bilen ekdiýä bolmasa da kendi şoňa ünsem beren oklar. Ýani normal bolmaly ýaly edip ýaşap gidip oturlar da. Özlerem şolaň 14-15 ýaşyndaky çağlarına çenli näme geraýyna oturan şo hojalyk utaran näşim 12 hojalyk emmede. Şoň ýerdi hakyky ýani Abdurrahman beýim hayat almam dogry bile geçdi rejimi tam şoň isledigi şekilde ýaşaýarlardy. O wagtlar bizde de telefon ýok, telefon nemerä adamlarda bolýardy da. Men näçe mundan 20 ýylla bolandyryň. Telewizor ýok, gazet, jurnal okumak ýok, okudan has medeniýetden gaty ýyza galanlaýyn. Hakyky medeniýetiň içine şu okumagam emmesi gerýärdi, telewizoryňam, gazet, jurnalyňam. O zatlardan uzak. Öz ýaşaýyşlaryndan neme? Memnun. Şu ýaşaýyş, gowy ýaşaýyş diýip düşünýär hakyky. Olar okumansoň, ýazmasoň, telewizor görmäsoň hiç bir başga döwletlerde nähili ýaşaýyşlar bardygyndan habarlaram ýok. Aşk diýjek bolýar, Moskowatdan gaty uzak bolmadyk yerlerde de başylar ýaly olar. Doğru. Tüs rejime gerek bolan ýaşaýyşdaýyna şu halk siyasata goşulmasyn, hiç zat bilmesin, bilimi, bilgisi artmasyn. Haýsy tarap uğrup dursa şo tarapa ýygyp gidip beren. Şular aýtaýyn edim. Hola, sağ olun Melika. Aziz Bey buyur. Ben wagtymyz ama boldy özä bugün için. Owa. Ene gyska çaýdaýyn jemläli. Ine näme diýdik-de ýani hökümetiň taýdaky roly ýa-da hökümetiň täsirini diýen ýere geldik, hemmemiziň nämemiz şu taýa geldi-de. Hakykatdan hem ine pasiv näme diýsek dogry bolarmy? Ene etmeli işini, hökümet öz etmeli işini etmän ýanky sanap geçen nämelerim bar ya da belik kardeşlerim sanap geçen bolmasy ýalak. Şu şekilde de näme etýärler-de hani
işlerine gelýär diýeýin. Şu taýa medeniyeti ýa-da suwy iňberk getirip bol bilmeýärlermi? Elbetde akıllary ýetmeýär ýöne bunun çözümü bar ýani. Taýa suwy bir şekilde getirip bolar. Bizim çölümizden ıssy İsrail ýa-da Saud Arabistany, şo taraplarda da neme var? Fontan var. Çölün ortasında. İsrail'den misal vereyim. Suwun gıt ýerinde fontan nemetdiler. Koýýarlar. İçer suwa öňden çözülen. Yani aýtjak bolýanym. Nemme de yapışıp ýatyrlar var ha. Bilenem oklar, bilene de yol veren oklar yapışıp ýatyrlar. Yine halk şu zatlara düşünmesi gerekli. Birinci düşünüp biz şeýle ýagdaýda şuňa alyp kıyın durmuşda ýaşaýas, bunun hem sebäbi şu diýip göz ýetirenden soň şu elinden kakıp almaly. Öz geljegi üçin göreşmeli. Ve bizim hem işimiz şu taýda halka şu zatları düşündirip bilmek, her türlü ýollar bilen, misallar bilen, meňzetmeler bilen mükadiyen benim fikrimçe. Aziz bey, Allah. kiçirek bir sorak bar. Ýadyňda bolsa neme çıkış edipdiň-de sen? Şu halkyň saglyk hyzmatyny alyp bilmek üçin nämelere ihtiýagy bardy? Nämelere zat gereklik bardy? Nähili zatlar? Şolara bir gaýtadan aýdyp geçseň. Saglyk hyzmaty almasy üçin näme edilmeli? Ne halkyň saglyk hyzmaty almasy üçin ilki bilen fizik nemesini aýdyp geçsek, ne saglyk öýlerine ihtiýagy bar. Ondan soň saglyk sistemasyna ihtiýagy bar. Yani sistema diýende o taýda bir düzgün tertip bolmaly da ýa-da neme aýlyk günlük smen çalşylyp durýar da saglyk diýende bir adam erteden aşama işläp bilmeýär. Onuň öz düzgüni sistemasy, saglyk sistemasy bolmasy gerekli. Ondan soň häzirlikçe şolar ýadyma düşýär. Hyzmat nokatlary owa aýdyp geçeniň. Ondan soň sistemanyň umumy işleýişi ýöne arada ýene bir zat bar, şu zatlar üçin edýän ara gatnaşyk sistemasy bar. Ýadyňda bolsa ýol bolmasa o taýa iz kömek maşinalary zatlary o taýa nädip barsyn? Ýa aýdyp geçdime. Dik uçar vertolyot diýilýär. Bolmasy gerekli ambulans ýa-da ýol gerekli maşinlaryň. Mesal üçin bir neme gelin köpelýär diýelim. Nälik şertlerde köpelmeli? Saglyk sistemasy ne şäherdäki saglyk sistema bir owanyň ýa-da ýurdun gyrak bucagyndaky saglyk sistemasy bilen bir bolmasy gerekli. Deň işlemesi gerekli. Ara gatnaşyk, internet, ýan gaýdanlarymyz gelýän adam. Onun için ara gatnaşyk üçin internet gerek. Şoňalak. Jemledim häzirlikçe. Sag bolun. Bolýa, kardeşlerim meni galdyryp başlapdylar. Leyla hanym bu. Ýaňa aýtmak ýadymdan çykypdy. Ýa Kızılarwatdan soňra ýok, Kızılarwatny özünem näsi ne bu wagzaly bar. Şunday hoşraýat salyngan, lekin adam ýok orda. Menedigan, düşedigan. Özüm lustralar koýulyp salyngan. Ondan soňra 4-5 wagzal bar eken. Kazakstana geçinçerli da. Wagtda adam ýok, lekin wagzallary bar. Hoşraýatyp salyngan. 2 etaj ýatyp salyngan. Heýran kalýar. Wagzala girseň, ses berseň jaranglap çykady ho bilen. Lekin adam ýok. Ne kassaba, ne massaba orada. Hiç ýok onun içinde.
Aşın diye yerle bar eken. Şu diye hoşrayıp salıngan, lekin adı yok. Adı yok Kızılarvat'tan sonra. Ya Kızılarvat'tan, Aşkabat'tan minden, yürgen poyuz Kızılarbat'a geledeyken Kızılarbat'ta osun üzülüp kaladı. Argı 2 vagon ötüp ketedi yani nege? Kazakistan taraplara yakın yere. Osun ya Kazakistan'a bir astronoke kalanda şurada bir vokzal dinnäsi ba, ulanam ulam, vokzalam yaxşı hoşray. Adını bilmedim lekin onu. Adı yok gerek ona. Osun yankında ne şöyle işkar bolup gelmek üçün osun ne vokzalını načalnik vokzal üçün načalnik bolup işe giredi koy ya. Şöyle işkarları. Şular üçün joy salıp koyupdylar. İşlerinde mezat ba. Kuchnya neleri ba. Gaz paz yok. Kuru bilmem ne bilen işletediler orada. Ben hayran kaldım. Gaz ötecek dediler mi? Bir zat dediler. Yadımda yok mu? Yıl boy gitti. Var diyenime. Başındın. Mektep ba dedi. Vayenli neler ba dedi aytmasa. Mektep kurulup durup koyupdylar. Adam yok. Opşum adam yok. Vaqta yaşayış yok. Lekin yaşayış yok yerde şu zatla var. Ya ne kumlu içinde nelerde yaşayış var lekin mektep ne yok. Banisa sanisa yine şu Türkiye'de banisa yine kolxozlarımızda heptada bir merte gelip gitedi. Ne doktor. Geletden muhtarının esinde boladı. Hemme şöyle gelsin de camide çakıradılar. Osa hemme baradı. Kime ne odarı gerek, kimden yeri ağrıydı, kesel şulanı bilip ne edip ber gidedi. Şöyle bar, bire bar dep. Bizden o nemizde, kolxozlarımızda yani kumlarımız içinde onun içi zat yok. Dine ya vokzal salıngan hoşray etilip. Taşavuza barınca ellidem vokzallaba. Olaram o derece emas hoşraylıqı. Lekin ya Kızılarvat'tan Aryaqa Kazakistan'a gitadi o yoldagılar şunday hoşrayat salıngan. Bir gitten çıkancı da ana bilesizden etken işleri şu. Halka hayır değmedi on zattan onlar. Hayırsız zat. O ziyanlam. Ha. Hayırsız adam değil, dine ziyanlam hazinan pulunu boş yere dök koyarlar. Ana şunday şu. Bir zat aytyatiradım yine yadımdan çıkıp ketdi hazır. Ya akıllı uy salıp koygan deyin bu. Akıllı şehir mi ne olsun deyin. Tap şun deyin de o yaka. Doğru, sağ ol Leyla Hanım. Bahar Hanım buyur. Şu 94-95 yıllar muka 96'da muka. Yok 99 şu törekler. Mesela men oğlum 3 yaşında yürüyordu da. Yürüyen vaktinde bir oğlunu getirdi. İnim televizorda beceriyordu. Olsun şu Zdanov diyen kolxoza gidipdir Oktyabrskiy. Olsun ulu koncoğlu garip diye gelip gurrun verdi da garip oğlun öyünde diye keçeleri yırtık yönü biriktirip tikiptir bir aşağı oturlar ondan meniydi. Berde könüde bizim yanımızda işler bize kömekleş bizimkiler bazıları çıkıp söyledi diye Aycan Hanım biliyor onu. Bir oğlunu getirdi öye. Yaku oğlum var ha kapıdan çıkıp seyredip duruyor. Yaman kâyan adam evli bir diye de bunlar nereden gelip nereye diye bizim öyümüz bazıları yakın. Ulu yolunum edil boyu. Daşar çıkmağa tiskinip duruyor şol oğlum.
O zaman öýümizde öý telefon bardy. O zaman biz alys gepleşýäs, telefonu ýene goýup gidýär. Bir gün diýdi-de, Bahar ejeke diýdi şu telefonda, şu telefon diýip şey diýdi, howa diýdim. O zaman nähili gepleşýäňiz diýdi. Menem şu wagtynda bir boýdaşym bilen jaňatdymda gepleşip durdum. Dur bir munt diýdim, bir näme garyndaş geldi öýe diýdim, şoň bilen salamlaş diýdim, bolýa diýdi. Olam abyň näme diýip şey diýdi, Recep Murat, salam, gowum ýagdaýlar diýip şeýt geplep bary, telefon bir hiltiskiniýip elime berdi-de. Wai, geplerim üçin adam. Diýip şey diýdi, telefon maňa berdi-de. Indi ne Oktyabrskiy Aşgabatdan daha şoğuza gelsen biraz neme bir pestir. Yani medeniyet tarafı olsun, akıl pesligi var, cahillik. Daha şoğuzdan Könürgönçe geçsen has peseliye. Şimdi Könürgönçten bu tarafa geçsen zaten almayı deysen ama oluyor. Şol oğlunu öye getirenle birem deydi kulluğa gitmeli. Bir görsün, adamları görsün, öğrensin, kullukta katı kıyındır deyip Rusya'da kulluk etdi inim. Şonda şol oğlanı öye getiren de gördük de. Ondan sonra sonrason ovasındakilerin hemmesem şon ýaly telefonu bilmeye, radyo dinleyeler. Garas pes derecede garip de bize mabaydel de yönü olary görenle yine näme diye şükür et, sabır etdiğimi şon ýalak edamaly boldy. Ne şonu aýtjakdym. Bir gyzjagaz geldi. Bu töwerek bıçır adam eken diýip öýe gezmäge alyp gaýtdy, onu kiçire çykdy. Biraz oýnasyn çağala bilen diýip. Şonna bu bıçır adam bu ne bela diýip. Ene şolar ýaly ýerlerem bar. Ene asuda asmanyň aşagynda parahat döwletde. Şolar aýdaýyn diýdim. Öyle, sağ ol. Almada buyur. Kardeşler, her kıraadın gözbaşı vardı. Yine bizim Türkmenistan'ın esası İlat Kani, o bu yerde yaşıyor. Dayhançılık bilen meşgullanıyor. Ya ekrançılık ya da mallarçılık. Çarwa halkı esasen şu mallarçılık. Çarwaları nerede? Suğun yok görünü kumun içinde ya çağda ya takırdı. Olar sivilizasiyadan uzakta saklanıp geldi. O Sovet zamanım şeyledi. SSR yıkılın döwri. Ne Sapar Murat Niyaz, siz o döwür kızıcak çağı olmalı köpeğiniz. O täze obu atlı siyasetin girdi. Demek o öňkü eser dargady bedene täze siyaset görüp ýakyndy. Zahmetkeşler üçin şoň üçin täze obu siyaseti diýip siyaset ady bilen näşunýaly halkyň aňyna düşünje salyp başlady. Ene munyň täze obu siyaseti nämeden ibaret boldy? Ilkinji nowbatda öz permany bilen hemme şol Gurakçetdak obaly bar, oldyňa Balkanda däl bütün ahali degişli ya Mara ya Lebaba ya da şowda haýdyna degişlen bolsa şol Gurakçetdak obalar hemmejiginiň met punktlaryny, kitaphanalaryny hemem ýanky mekteplerini ýapdyrdy. Nämemiş büdjetden pul tölemek onu agyr düşýän eken, şoň üçin owan çağalary ýa milleti köp medisina kömekli aýlykly gullukly almaly. Ene munyň owa siýasety şondan ibaret. Ýöne başga owa siýasatyny gördükde ýanky eser ýykylyny beýleki sosialistik lagerler hem bardy da. Ondaş töwrüňä. Ene olarda şol eser ýykylyndan soň daýharlary näme kömek edildi ýa sosial üçinçilik berildi. Ene meselem ben Porşany goýulýar. Ene Porşada näme boldy? Şoýunda eser ýykylyndan soň olaňam sistemasy ýykyldy, kommunistik sistema ýykylyp ene şuulky sistema gurulyp başlady. Näme edildi? Meselem ene bir owu. Hemen şu taýda 30 ýyl gatnaşyp beren tanışlym ýaşaýar.
Olar ne şu browan adamsy, bilen iki ogly, iki gyzy bar, özler äraýar. Ene şol kolhozda işläpdirler, eser ýykylandan soň şu bütün oba ýa şu kolhozda degişli mal bolsun, ýer bolsun, şularyň hemmesiniň arasynda paýlap berildi. Adam sanyna görä. Ondan ýeri, topragy şulary indi bularyň 4 çagasy ähli ikisi bolanda 6 adama 6 sany delyanka diýär-de olaň söz bilen aýtsak şularyň paý berildi. Hemme paýym deň bir adama berilýän paý uly kişide paý ýok. Ay del 1 hektar ýermi, 2 hektar ýermi, onçasy näzir anyk aýdyp biljekkä, ýöne her birine berilýän paý bar. Şu o kolhozyň hemme ýeri şu kolhozda ýaşaýan adamlaryň arasynda destek derejede paýlap berildi. Olaram şonaldy. Indi şol ýerler indi häzir 35 ýyl geçdi-de şol döwür şolaň biriniň delyankasy aýdyly $10,000 diýip aýtsak, şol döwrüň bahasy bilen şol ýeriň bahasy $300,000. Ine ýeriň öýdi. Ine Polşada şol. Ine şol adalatly paýlaş geçirilenler, ine şol ýeriň eýesi adamlar bolmaly bolsa, ine Polşada şeýledir. Mallarym soňýady. Aynı seredin. Bizde Sovet zamanı kurulanına, ya Sovet devleti, hükümeti kurulanına, biz kolhoz öğretiyoruz, hem emlak umumu olmalı. Şu bir oban halkının kıyını vaydı. Ondan sonra birinin eline mal var olsa garip da o da uğram hiç dağıtı yok. Ondan korklu yaşayan maşallahın malını hemmesini elinden alıp kolhoza geçirdiler. Sonra benim atamın o doğru Urmunga gonuy goýuny bar eken, bilen öýleri, bäşikini ertip berýärler. Ene bizden size täze başlar kolhozyňda kömek berdin, anyň işleň baýan gowy ýaşaň diýip berýärler. Iki hepden soň şol oban adamlar bar. Emma şoğurlayalyp hökümet bilen ýene de dağın içine bäşik tany goýuny bar diýip. Ene gelip o galyny marketde de adam pagyram, turma batýar. Yine bizde son kolhozun kuruluşuna aýtjak bolýar. Soň ýaly ejirçeken maşgallyk atkan elbetde. O demejik Eýrana ýa Owgana gaçyp giden amany sürüp. Oturdular soňuna çer. Şolaryň içinde mene batanma. Indi şu mallar, şu ýemedi de gönözlügi diýil, ýa göz başy diýil, ýa fundamenti diýil. Şu kolhoz kuruluşy. Şu taýda mene maşgalam goşandy bar. Yani SSR yıkılandan sonra demek şu malları hakikatini kavuşup vermeli. Ya sonra arasında paylamalı. Belli kimde ne mal alır? Yok. Bu tayda da niyaz vardı da hem mali kolhozun malını, savhozun malını, o savhozlarını o devlete hükümeti değişli oluyor da Sovetski hazayistı diye. Bu kolhoz olsa kollektivine hazayistı. Indi şol savhozun malına biralli, kolhozun malına ikalli, soň daýhanada kärine diýdi, potrot diýdi. Muna meni boyuna ýa-da goluň boyuna halk hatyrlanýar şeýdi. Şu alan malyny ýene de kärenesine diýip daýhanyň özüne bir bölegi tapşyrdy galyny görüm etdiler. Ene şeýdi, o adamsa garyp düşdi. Buna ne kompensasiýa tölenir, ne muňa kömek edildi. Ne de şolaryň ullaryň ýerleri bar Sovet zamanynda. Şolary deňje paýlap berýärler. Her owa degişli toprak bar, 100 hektar, 10.000, 50.000 hektar. Şonu daýgalyň arasynda oýdan paý edip beren bolsa işlejege alyp işler şo ýer, işlemejegim öz paýyny beýleki doganyna satsyn, garnaşyna satsyn, ýedi ýadyna satsyn, ol öz işi, ýöne şol paý. Ine niyaz şonu etmedi Türkmenistan'da. Häzir şu güneşeli bizde yer suw reformasy geçirilen. Son şeýle bizim halkymyzyň düşen günüşi. Elbetde bularyň aýlygam ýok, güllügem ýok, pensiýada ýok, bulara medisina hyzmatym ýok. Kesellese öňüne bir duýan süryp, akydýalar hama raýon merkezine barýar, o hirurga, terapewta, şonu gowşurýarlar, olam bu emýom edip iýdin ogradýar. Ve salam iş gutordy. Son için bizim halkımızın düşen göz gıyını ýagdaýy. Ondan men edil şumar bagry parçalan bir söz var. Onu bana Malcolm Golium aýtyp berdi.
Şu bizim bolun owamyzda tiriyek ekýärler diýer. Olam şol Niýazyň daýdasynyň oglunyň nämesin plany. Şol çöwürek şol asalyň kılı. Näçin olar arkaýynyký? Ona da esas bar ýokdur kardeşim. Belki bilýän närsini o döwür. Onu şol internet mektebe okuwçysym ýa internet mektebe gitmedikden gidemkä. Ahit ekrana çykyp 93-nji ýylda Niýaz gürledi. 500 gram deme tiriyek üçin adamlara azar berme. Türkmeniň taryhynda bar şu zatlar. Bu zatlar ýeme dermanlyk üçin ulluluk geldi. Asyrlar boýy. Şoň üçin adamlara azar berme diýip polislere tawsyryk berdi. Ay muňa bir o Sovet zamanına yankı giydiren öýünüň törüne tiriyek çekip ýatarlar. El çarpanlar. Şula bir heşelle kakanlar. Odan öýünüň törüne giydiren tiriyek çeken bolsa bula toýda azyl arkaýyn milletiň öňünde yankı şişler. Bolsun bollar. Aslında tiriyek az gördüler geraýyna ýatdylar. Niýazda da geregi şol hakimeden berke diýençe şahsiýet kulturyny gurýança milletiň aňyny söwlende herledi. Ya ana odar sarlyklara barın seredin şo taýda şo ýyllar duglanan adamlaryň näçe ýaşy bardy. Näçe juwan, näçe takarly. Ene şeýle milletimiň gyrda ol bir çetirden. Diňe obada şäheriň keýne. Şeýle ene Başından soň garşysyna çyksak adamam ýok. Bir burada degmen soň ana bize ursut berdi etjekmiz diýip isledek ara çek, isledek tiriyek çekýär, isledek geraýyn diýip. Oglonlary bir gyzara beki. Olara maraq çetirme. Ýani Malika Mugallim aýtdy ýerden ýören soň 10 maşgalaryň hemmesi narkoman. Men bilýän adam ýalňyşmasam 96-njy ýyl bolsa gerek. Şol Azatlyk radiosyna hat geldi. Men şu Azatlygy bar gaýdym. Şu taýdy maňa nazara görkezdi. Şu görgeli. Mene seret diýdi gelen hat. 7-8 sany gyýyl gol çekip uğradypdyr Aşgabatyň etegindäki bir owada. Biz de şu owamyzda näçe diýdi 30-40 boly ene gyýyl durmuşa çykman otel bärde diýdi äri bararlyk ýigit ýok, hemmesi sıpık narkoman. Şo ýyl 96-njy ýyl ýazylan görmüş. Uğradylar. Özüm Aşgabatyň etegi. Ondan men Malika Mugallimyň narkomanyň men aňyrda o şu zatlary eşitip görüp radiodan tanqid edip oturan adam men şu döwür. Ene şeýdip o halkynyň aglyny hapalady bular. Tandan çykardylar milleti. Ene tragediýa nerede göz başy. O şulkun görýän zadymy ol eýem çorwaňyň çorwasynyň şurrugy eýem 3-nji 4-nji nesil ana agly hapa. Ol tiriyegi göknary çaýdan ütgeşik görene bulara keýpin güýçlüsi gerek. Hytaýdanmy, Orsiýetdenmi getirýärler diýe ýanky bir tabletka formada himiki tabletka. On bir tabletkadan soň şular ne däl porgar näme goýup berýän bilenler. Ene o tabletkadan soň sen dolu samsyk dälhanada oturan biri. Ana ene şeýle halkymyz nesine goýmadyr ömrü ýaly. Arasynda nesil ýok Türkmenistan. Ana ne tragediýa nerede? O bolar ýa-ni aýdyp oturdy. Siziň bilşiňizden hem beter. Hemme jönüne çöküp giden Niýaz özü utanma çykyp bana ekrany arhivden tapyp goýdy ama ana kemine goýdy. Näme gerek 9 klasyň köp okutmak. Ana. O bir ýemesi şol döwür ministr bardy. Bayram Sahat Nur Bayram Sahat diýip nohurdy. Ay bizim diýdi oglanlarymyz 9 klas okusa köpem bolýar. Gyzymyz diýdi 6 klasyny köp gerek geldi. Özü bolsa 2 sany gyzyn ýokary bilimli diýer. Onu ma ben saýdan soň onu türmäge bassaklaryny ýüregine tutup bölüp gitdi. Özüm şol Bayram Sahat. Ana. Bu edän ýerin jenaýet o taýda bolan zatlaryň başy şol Niýazdan şoň töwereginden 90-njy ýyllardan gelýär. Sebäp şol döwür ol şahsiýet kulturyny gurmakçy boldy. Soňa da halk ýol berdi. Başlar. Sizin ýene atalaryň hemmejigi bilelikde ýol berdiler.
Son için şu göz gulwany ýagdaýda ýurdun daşyna çykyp kazanç etmäge mezur bolýarsyň. Sol döwür göreşilen bolsa, karşı durulan bolsa, bu güllere durulmaly. O bolýar, men şäher mastabyna bu galyma eýeli getip gelen adam respublika boýunça. Ýöne sapara respublika boýunça şu ýersi reformasyny geçirip berdi. Elini ranatlar bu adam maşgalatyny ýokatdylar bir agtky netijede. Ana şu şyhyplar aldy temizlikleri göräy. Tutaydı. Heýem bir şuňarda barmy? 92 tane sygyr haram berdi açlygyndan. Hep seredere çopan yok. Şu cenayet etti diýerler, sürüyün taşlap, mal taşlap, owan taşlap, kaçıp gidiyor. Men naýdyp beren hemmesi. O taýda diňe ocağa gyýdan akdylar. Sonra yerden ýörany çellek edipdirler. Hemmesi baran aýdyp otyr o taýda. Bu tragediýa olusy. Ine şulam o adamlary. Şu temamyzyň kahramanlar diýerler. Eger işte ullanmak bolýan bolsa, tawaryň dinlämiş. Öyle anladı da ol. Hayat Hanım buyurun. Indi ýa-ni dedik da sistematik bir baskı var. Bu baskı nähil şekilde? Bu baskı ýa-ni aýtjymyz ýa-ni insanlara ýolgurluk berilmeýe, mektep ýok, poliklinikalar ýok, ýa-da bilmeýän bir bibliotekalar ýok, magazinler ýok. Buların hemmesi nämäni emele getirýär? İnsanyň bazywy bir ihtiýaçy bolýar da, ýaşaýyş üçin bazywy bir ihtiýaçlary bolýar, üçin edilmeli. Bular üçin edilmeýär. Şuňa demek insanlary bazywy ýaşamak üçin ihtiýaçlaryndan mahrum edýärler. Indi muňa Maslow'un piramidasy bardyr. İnsanyň ihtiýaçlarynyň piramidasy bardyr. Indi muňa şunun prizmasyndan garaly. Maslow'un piramidasynyň prizmasyndan garanymyzda insanyň bazywy ýaşamak üçin ihtiýaçlary ýerine ýetirmedik wagtda adam ýokara galyp bilenok diýär. Meselem fiziologik bir ihtiýaçy bardyr insanyň. İnsana suw gerekdir, arasa suw gerekdir. İnsan yeterince iýmeldir. Meselem arasa hawadan dem almalydyr. Bular fiziologik bir ihtiýaçy bu adamyň. Bu bolmasa, meselem muňa iýmiti ýetip durmasa, arasa suw bolmasa, adam diňe demedi ýere wyjyvat etmek bilen bolýar. Diňe şu günümi geçirip bilsem şükür diýip ýaşaýar da. Diňe konsentrasiýasy şu günümi bir kurtarmak. Eýen bol diňe o şo ýerde galýar. Şo gününi kurtaryp bilse başga zady düşünmeýär. Şo gün garnyny doýurmaly ol adam. Ondan soň indi bu adam üçin näme de gerek? Hopsuzlugy da gerek. Muňa ýol gerek, muňa balnisalar gerek. Näme üçin gerek? İnsanyň saglygy önemlidir. Keseller bilýär, zat edip bilýär. Bir ýere gitmeli, muňa ýol gerek, muňa ulaw gerek, transport gerek. Bu özüniň janyna bir hop hawanan wagty bir ýere gidip bilmeli, sygynmaly. Saglygyna hop hawanan wagty kolay bir şekilde bir transporta minip bol saglyk önemesine gidip bilmeli bu adam. Gidip saglygyna bakdyryp bilmeli. Ýa-da bilmeýän bir janyny hop hawanan wagty ýene degişli organlara gidip ýa-ni hukuk bolmaly da, adalet bolmaly. Gidip biri şuň janyny hop hawanan wagty şunyň arkasynda duran bir institut bolmaly bu adam üçin. Ýoksa bu adam diňe gaýgy içinde bolýar. Gaýgy da adamyň östürmesini, östürmeýän adamy. Seni diňe gaýgyň içinde ýaşanmagyň başga zadyň blokirowat edip taşlaýar. Blokirovka bolýar. Şu bazywy nemeler üçin edilmedik wagty, ýani şu bazywy ýaşaýyş şertleri üçin edilmedik wagtda adam ýokara galyp bilenok. Diňeje şu bazywy nemeler ihtiýaçlary munyň şertleri şert döredilen wagty ondan soň adam eýem
Birazajyk arzu etip başlaýar. Men meselem men bir meslek edinsedim, men bir proýekt gursadym, men bir muny etsedim, ýa problemalary bolup başlaýar, näde problemalary bar, kritik bir düşünjesi gelip başlaýar. Mundan soň adam ýa ösüp başlap, ondan soň ol bir alan mesleginde ýokary has köp özüni käbelleşdirmäge gidip başlaýar we şu ýerden ýa progress başlaýar da. Progressiv bir jemgyýet bir yerden ýa emele gelýär. Bu da häzirki rejime elbetde hiç doğru gelmeýän bir zat. Progressiv bir erkin düşünüp bilen, bir döredip bilen, üretip bilen bir insan rejime gerekler. Bu da bu progresan bazı we ol yaşamak üçin bolan şertleri, o ihtiyaçları garşylamagyň üstünden geçýär da. Men pikirimçe de şonuň üçin ol nemeler bazı we ol ihtiyaçlyklar garşylanmaýar, bilkastlaýyn başga edilýär diýip düşünýär. Sag bolun. Ya, sağ olun. Näme da? Göreldi etmeli da biz göreldi görkenmekler. Mesela maksat görkenmeli. Hem için şul bira otayda Türkmenistan 4-nji ýerde diýip gyýrykdy. Parang edipdi, ýöne oğlan ýadyna deret. Näme üçin şol öyle? Berekella şeyden ýigitler goý, halk eşitsin, görsün, oýlansyn, siziň näme pikir edýän, näme aladaňyzyň barlygyny, näme arzu edýäňizi, özüňizi, halkymyzy, näme ol diňe agzy boşla gürlemelimi? Ya ol jinayet ýa-ni bir terrorist toporun diňe diýeni bolmalymy ýa görmelimi? Näme üçin halkyň gepi görmeller? Siz halkdy. Näme üçin siziň gepiňiz dinlenmeliler ýa ýolanmalylar? Ata dogry pikir. Goý halk görsün, dinlesin, özüne gerek netijeni çykar. Berekella.